Hormatly vatandaşlar, eziz türkmenim. Anha, zulümün, korrupsiyanın, terrorun kömegi bilen halkın ganını çoğuturan rejim ve ona hizmet ediyen itleri öz edenettiligi diýdim zorluğu bilen kulminasyona koduna geldi. Indi bu tragikomediya finala garşy ýörer. Bu kulminasiýany ýagny dartkynlygyň iň beýik nokodynyň dönemegine sebäp bolanam çağı. Hawa 14 ýaşyndaky entek bu durmuşyň ýaňyja gyrasyndan girip başlan, emma haksızlyga, edenetdilige çüýren sistema özüniň berk sözüni aýdan nowjuwan. Türkmen oğlu iň gowy deňişdirmäni berdi we hemmäňizden erkek çykdy diýip aýtdy. Ol hakykatdan am şeýle. Iň ýokardan aşağa çenli epilip hizmet edýän döwlet mehanizminiň çagşamagy üçin 14 ýaşly çağajyk hereket başlatdy. Bu mert hereketi bilen Süleyman türkmeniň ýagty geljegi üçin göreşe uly çağırış etdi. Rejim aýylgan şekilde onu pida etdi. Eýsem, onun garşydaşy kim? Kim oğlu? Kimler Süleymana zulüm etdi? Bu soralar elbette iýrugiç çözüljekdir. Men ondan ýaryn. Men öz pikirimi aýdaýyn. Onun garşydaşy para peşkeş bilen wezipä geçip özünden belende epilip çokunýan, özünden pese zulüm edýän bir mahlugyň ogly. Hawa mahluk adam däl. Ol mahluk hemişe bolşýaly lillim çağasyna oýunjagy alyp bermek isledi. Hak eden Süleyman onu ona vermedi. Sebäbi ol ärligiň, mertligiň, batyrlygyň nişanydy. Bu göreşde pıssyk ujurluklara garşy hak ýeňiş gazandy. İslänini ilkinji gezek alyp bilmedik mahluga 30 yıl içinde urulan ilkinci ve iň güýçli şarpyk boldy. Emma onun yüzü kızarmadı. Gazabyny gol astyndaky köpekleriniň kömegi bilen biýüne çağanyň aýylganç ölümüne sebäp boldy. Eýsem, çağı yetiştirmek aňsatmy? Onun bundan hiç habary ýok, sebäbi ol mahluk epilip giýje gündüz rejime hizmet edýän it. Onun maşgalasynda hemme zat yer we yer kemçilik ýok. Emma mehr de ýok. Şonna da ol mahluk 14 ýyllap bir maşgalanyň timar berip mehr bilen terbiýelen çağajygynyň janyny aldy. Allah can en atasynyň ýüregine giňlik bersin. Mehriban ene, hormatly ata. Zalim padşanyň öňüne mertlik bilen çykmak şehitlikdir. Unutmaň. Sizin oğlunuz 30 yılda hiç bir Türkmenin edip bilmeyecek mertliğini görkezdi.
Onun gany yerde kalmaz. Süleyman'ın adı Türkmenin yakın tarihinde zulma karşı baş götüren ilkinci şehit hükmünde tarihe girer. Hakkın adından men muňa söz berýärin. Indi özünün komfortundan çıkıp bilmeyen, yorganın aşağını bürönüp yatan, ol eşekte yüküm yok deyip, yurttaşında kul olup işleyen halk. Men sana yüzleneyin, her birinize değişli, oylanın. Siz haçına açılı beyli devam edeceksiniz. Bu, bir güne çağacın ölümü size yeterli değil mi? Ertirki gün Süleyman'ın yerine islendik başka bir çağa. Sizin çağınız, altığınız bolup bilmez mi? Haçına çelli bukup yatacaksınız. Bu gidişte gelecek nesillerin hem edil sizin yağlı kul olacaktığını hiç fikir ettiniz mi? Yaşlar, men öňem aýtdym, ýene de aýdaryn. Ömür gysga ve ol TikTok'da ýa-da Instagram'da geçmez. Yaşan ömrüňizi manyly yaşaň, ol ören gysgadyr. Geçer, gider. Pasportunuz dolar, yol açılır. Gidersiniz. Emma gelmersiniz. Bugünkü şady horramlaňyz öz ýerini ertirki has beter kelläni götürüp bilmejek derejedäki gulçulugy öwrüler. Siz muny isleýärmisiniz? Oylanman. Allacan Süleyman oğlumuzun başka da o ayrılığın çirejimi pida olanların iki dünyasını avad etsin.